Karaç aydanda bir daha sunma dişkari. Değerli kenik bloggerlar. Değerli. Bir sunma dişkari. Değerli kenik. Kerim Halil yine sana değişsinler. Yeşilge katın serden oyadan atsayır diye. Ahırını şermende nemediğini düşünmeyen adamlar. Utanma, hakikatten sunma dişlerde. Kerim Halil diyenler de o nemedi barında komentar yazıyor. Bas tam miya yiban oldu mi? Bağışlan veli TikTok'ta son kudur. Sungot bilen yıldız köpül. Assalamu alaikum merhabalar. Görüşüne değerli hemmedat bolmakya devam eder. Hemmedat qowluga var ýagny 3 yıl wagty gepleşiginde ýagşa TikTokerler timo dişgärler dip taplaýarmy dip beren sorama döwlet etlenmeler geldi. Türkmençilikde bir gowy söz bar. Söz öz eýetini tapar. Hakykatdan ham söz öz eýelerini tapdy. Bu video hiç sanam akıl paýkatly TikTok'ta bir qowlugy bar edip bir halkymyzy qowlugy edep ekrana alyp barýan videolar çekýän olarlar tetlenmäge sebäp bolan öz aladalary özüne ýetip olara bu video degişlemden sebäp o ýerde bir akıl paýkat düşünje bilen pikirlerden sonra we aýdym TikTokerler timo dişgärlerini padaplaýan jogabym juda ýerlikli boldy. Käbir TikTokerleri timo dişgärlerinden belet goýan idi ýaşy. Timo bilen wagtça sanam adama ağırlığa serwetlige etmek üçin döredilmedi. Timo adamlar gowluga çağırmak üçin döredildi. Şeýle işler edýän oglum gyýlaryň zanly bolsun, işler robat bolsun. Birim şol soraly videomda bolsa bir degerli adam setlenmedi. Muňa daha satyp bir awray galdyrsak bilen oglum gyýlar setlendi. İçinde bir ýana soragy düşünüp gowy jogaplarlar amma janlar ta bolsun. Biz maksadymyza ýetdik. Bizim maksadymyz şu TikTok'daky hakykatdan ham talantly oglun gyýlaryň sunut hakyndaky düşünjesini oýarmak, sunut näme diýilen soragy şolaň düşünjesinde oýarmak we geljekde gowy işler etmegini galarmak. Sebäbi talant diýilen zat hemmilerde bar, ony ýerlikli ulanmasan meýwesi bagy bar. Edip oza geljekde deň duşarmadan hemmesi sunutyň nämediginden duýarlar, düşünürler hem düzelerler hem sizin düzelmemiz için men özüm oku tutturmagy, ilmi dama taýin näme düşünşesiňiz gelse ilmi dama açyk. Umman sorada da ol videoda da hiç erwet niyet ýok, asly erwet niyetli işe özüm ömrümde etmedim mikan diýen. Sanyňyz sag bolsun halkymyzyň sizden ölen nesilleriň hem edep ekranly gowy adamlar bolmak üçin gowy videolary, sunutlary görýär diýip umyt edýän söýlemler. Kerim Halil yine sana değişsinler. Yeşilge katın serden oyadan atsayır diye. Şu öňüräki videoma degerli adam feslenmet diýipdiň boly. Näme sen degerli adam bolýan, biz degersiz adam bolýakmy? Men sana fungot adam bolbam ýa artist bolbam ýa dörejilgem bolup men sana feslenmedim. Düşýärmi? Adama gowy etmezçilik edip guruladyň, şoň üçin feslendim men sana. Ittil garşyňa edýän. Bula kızlarla amma näme diýip. Men şoňa gaharym gelip feslendim sana. Düşünýärmi? 50 ten haftalık pul tapman yoranın. Haçan bugün adama goğun gitmen yoranın. Haçan ayfen? Ha? Hey bir adama var, ada çıkan malda filansın. Malsın o, oğlanlar olay. Ova, şolar dörücülük bolya bloggerlar olay. Men nerede o şolar dörücülük bolya. Deyip deydin son üstünün çörüğü yerler onun zaten reklam edip. Blogger oğlanlar olay. Men dost, adamın üstünün hayıp tutacak bol. Bir adamın yaman, ne yapıyor bir adamın övüp özüm tanıtmadım dost. Näil tanalım? Koyun geçeyim üstünden tanalım. O mal satyan oğlan deyip tanalım. Oğunç malçı deyip tanalım dost. Sen şahir deyip tanalım. Doğru değil mi? Men artisam diyem oğladım. Dörötçülüğüm diyem oğladım. Koyunun ettiyen näler bu malçı deyip. Lay bağ içinizde köpüğünüz lay. Hana Hacı Mehmedov azat dönmez. Yine şoňa mende şellerde mal vakit edenler mal vakit. Sağır çopanlar şolarım. Görýän dämi? Çopan diýen bol, bu gowunyň etmezçilik eden bolma. Biren tek çopan nämerdiňden mertdir no, men o düşündiňmi? Kerim Halil sen gupolum bolsun näme? Ha? Bolum bol, ittil gyrsyň etme ho, bomy? Düşündiň adama bolan tile hormatyň bolsun o. Ona tile hormat mı eden hereketiň o? Oglanyň üstünden gülüp durdyň o. Bloggerlarını blog peyik funot bolýardan diýen bol. Doğru değil mi? Day bolýarmy şulatlar? Ha? Hey, juýun galyňa demi?
Jüýün galyňadym jüýün bilen bol. Karakterini ütgötmegiň adamkärçiligiň galyňatmagyň öňküçe ýuwkajyklygy bilen gezibersin dost. Men äden tanamak bir kiyolo ýonyp toýda poýda görüşdüm. Ýaman gowy görýärdim seni. Özüň beýdip ýigrendirmesen o. Gayrat et, adamlara bolan fiýla hormatyň bolsun. Janyňa sag bolsun, ters düşünmän, dogry düşünüňle şu aýdýan zatym. Ala ýöne prosta gaharym berdim meňle. Gaharym berdim, guruldum. Belki ýalňyş şurlan zatym bolsa başsan dary. Özüň oka tutmaýyn diýip näme diýerler, diýdim men şu gaharym berdim. Ahluda parahat ýurdumyz bar o bizim o birim şu taýda ýaşaýanmyzy buýtan ýaz o. Şunýam buýtan ýaz. Ikun goşuk ýazyp at gadananyň, ikun goşuk ýazyp özüň tanatanyň bilen üýtgeýändirini öýtme. Bolu bergeniň şu öňküçe bolşuň alay, bolu bergeniň. Kerim halen diyenler doğru näme barasına komentar ýazýanlar wasa hamyk miýa ýyban otmy ya Kerim hali 20 ýyl jatyram Kerim urbanny pesfidir diýenler we sözüm ýok ol siziň pikiriňizçe şeýledir nomra diýenler goşukdyna da saýgymyz we işine de saýgymyz we fiýlamyz hormatymyz we söz ýok berde gep şol şu taýda soraw berýär näme ýaşa soraw berene bloggerleri SMM-şikleri umuman hemmesi kiçel ýa-tipa gül bloggerler SMM şol şu taýda her kimin gahary gelýän adam şoň şeýdi kiçeltmedi sen bolýa bet goşuşsaň sen kim bolay sen Kerim Haldal Kerim Urbanny Facebook Magtymul Prawol kim bolay garşyndaky adam kiçeltmeler şu taýda düşünürip bilmi şoň üçin dawat şol kiçeltmän abi şu soragyny gülmänjik bloggerler SMM'ler nämeler tipa Snowdishler hesaplayanlık sonra olursa hiç mesele yok. Bol gep böyle yöne şolon şu taýdaky davranışy gülüp da dedim tipa şunu bildim mi düşünýänler düşünýär ýöne düşünmeýänler we kommentarda ýyban oldum mal mı ya düşünüyor kolon deşler ok gorýan zadyňyza. Poeziya diýmek bilýärmi näme? Poeziya adamdan görýäni bar. Poeziya şäher gowly täbirli mehrim hobbetiň Aho, alp barçylar, şahyrlar, poeziýany söýjüler, edebiyatçylar, edebiýaty tanqidlaýjylar, nirede hokyr, hany siziň sesiniz, nirede näme işläp görüň, TikTok'da bolup gören zatlary, eşidip, buloňyz eşidip, näme ýüregiň takat tutup, dymy bilýäňiz, düşündiriň gomaňa. Allah var, men häzir şeni TikTok'a girilmen profilime, maňa göwnüden ýetmez. Hali işlerdi, konuşmaçı, girmen profilime, dine goş hokap, halkın önüne çıkıp, 2013 ýyldan beri halkın önüne, toýda önlerine hizmet edip gelýär. Hiç kiminle konfliktim yok. Ýöne şu soňky bolan wakalar bar, bu ýerde bir şahyryň arkasyna atmak, ýa-da şoňa gowy görünmek maksat däl. Bu ýerde 2-3 sany bolur-bolursyz goş hokap, halkın önüne çıkıp, özüňe näme käm ötýän diýen sözüňde men ýüregim takat edip näme goýsyz? 2-3 sany goşky dämi? Ýaş nesil terbiýeleýän zat. 2-3 goşky däl, 2 setir adam terbiýeleýän zatdyr. Poeziýany näme beýip baskar bilýär edip, näme beýip maskaralap bilýär. Utanyň o, hakykatdan hem siz şunu diýişlerde, şunu da adamsy bolan bolsaňyz, siz bugün aýtmaryňyz, hal işlerde men siziň arkaňyzdadyr diýip. Näme o sen TikTok eýesmi dostum diýip bakşy. Sen ýazmaňa, sen maňa bir video çek. Men bu ýerde haýp öğretmek üçin näl? Men bu ýerde hakykat aýtmak üçin sen bilen gitişek we soňra sen näme gitişek? Poeziýanyň arkasyna aljak, bu ýerde Kerim Haliň arkasyna aljak gel. Poeziýanyň tarapyny çaljak. Adam döräli bar zat, adam äsirmejek bolýanyňmy? Näme olsa o? Gel gitişeliň. Men şu videomy görenler gel gitişek men siziň bilen. Ýaşy şol we Kerim Hali. Sizin aýdan sözlüğünüzde can bar. Men siziň tarapyňy tutamak we olaňym tarapyny tutamak men ortalyk we şu ýamda da hakykaty aýtjak we nokodynam goýjak. Sunwat äleminde, sunwatyň bossanyna boljak bolsaň, owala Allah tarapyn berilen bolmaly. İkinji bilenim. Sunwatyň içine giýjek bolsaň, adam şu sunwata karşı ýyllap ýol ýörýär. Soğuk diýmän, ısly diýmän, derdini çekýär, azabyny görýär, özünden bir zat çykarýar.
özünden bir zat taýinlaya, pikirlenýä, döredýä, onuň halka berýär. Ine şoňa sungat äleminiň bir bossany diýär. Bagışlan biriň bir ideýasyny ogurlasaň, biriň hereketini gaýtalasaň, birinin düzen zadyny özüň üçin bir zat çykaryp goýberýäňe, onda sen sungat sistemasyna hiç kili dakylly ýerin ýok. Sungatyň älemini, sungat bossanyny barmak bilen sanaýmaljak ýyldızlarymyz bar. Bularyň hereketleri sungat, bularyň güler ýüzi sungat, bularyň eden işi sungat. Barmak bilen sanaýmaljak. Kino filmlerde Aydın Sazı, Recep Uluğov, Atabay Çağrıguliyev, Nur Meredov, Beşim Yolamanov, Çağrı Hekim, Şahriyar Haniyelliyev, Göktepeli, Ahmet ağamız, Karladin o görgülüyümüzde, Karladin. Ine, Ceren Nurdiva, Türkmen kino filmlerde oynan aktörlerimiz Kalkan Kakava, Ahlamon kinosundaki aktörlerimiz ine şular sungatyň sistemasyny bir gül yıldız şular. Barmak bilen sanaýmaz. Bagışlaň welin TikTokda soňky döwür sungat bilen yıldız köpeltdi. Asmana yıldız galmanlar. Ayın ýeköz çykýandy. Emmesi bärde TikTokda yıldızlar. İksan tamdyrsamsa bilen ikson pul lülen reklam edelim bilen senden yıldızam bolanok, senden sungat işgärem bolanok. Çykýarlar bir-birlerine sen yıldızda sen yıldız, sen sungatda sen sungat. At kazanan sen yıldız. Aho iksan tamdyrsamsa bilen iksan işlekliğini eliň alyp TikTok'a çıkanın bilen senden yıldızam bolanok, senden TikTok ola adam sungat işgärem bolanok. Ýa men aýdyp geçendim, sungatyň bostanyny giýjek bolsaň näil bolmalygyny, ýa men biýjan başynda aýdyp geçdim. Bilemok kime ağzı bolsa bul ağzı bolar. Ýöne men elmedam men hakykat aýdýar. Sungat älimini, sungatyň bostanyny ýa men sanap geçdim. Sanaýmaljak adamlarımız var. Nur Meredov, Atabay Çağrıguliyev, Beşim Yolamanov, Recep Uluğov, Ballı Hacı, Çağrı Hekim, Ahmet ağamız var. Ahmet Buldog dip tanalýar. Ine sungatyň yıldızları, Ceren Nurdiýew, Kalkan Kaka, Hojawa. Yine yıllap şul adamlar sungata karşı yol yürüdüler. Azabını çektiler. Derdini çektiler. Soğuk diýmän, ıssy diýmän. O 2 gün iksanjak somsany ellerine alıp 2 gün gurluýarlardan yıldızla bir-birlerine. Sizden yıldızam bolmaz, sizden sungatçam bolmaz. Doğru düşündüğünü bildim deyip men umid edýär. Men karşymda şu video çıkarma. Hayır. Men doğruyum, doğru aýtdym. Janыңyz sag bolsun, başyňyzdan elmedama dik bolsun. Çemben benim.